ve sari'u ila mağfiratin min rabbikum ve cennetin arduhas semavati vel ard uiddet lil muttaqin. Cennetten çirim yortun dipdir Hudaý Taala. Cennetin arzynyň özü yer bilen asmanyň arasydyr. Kimden çiri? Uiddet lil muttaqin, takwa insanlardan çiri teýýarlandy. Beheştiň zendegisi. Takwa kim? Onu Hudaý Taala sanapdyr. İzinna ellezine yunfikuna fis-sarra'i vel-zarra, bira hoş ýagdaýda da, narahat ýagdaýda da musulmanlara peýda bolup haýrat edipdi. Vel-kaziminal gayz vel-afina anin-nas. Adamlary öz gaharny ýudahamda geçip göberýän sifeti cennet. Giň cennet gaharny ýutýan insanlary Hudaý Taala sanýar. Ey musulmanlar, biderek dünýäde nämetjek gahar bilen ýaşajak bol, kine bilen ýaşajak bol. Baýdyan görrüňimde musulmanlaryň zindegisinden häzif bolugly. Mun getirip musulmanlaryň zindegisine saljak bolsak işimiz bar. Çon bu matqa musulmanlar 30 ýyl mendan öňçäki aýyrlan adamyň taksim terekesi bela teklif ýaşamuga geçdik. Mohur barmaklar bolmady diýäkamda dawalaşyp bir-biriniň yer alyp duýy musulman dogan. Kan adamyň zindegisine girmeýär bu kanun. Çon insanlar dünýäň malyndan şeý bir-birine kine bolup Hudaýdan daşalypdy. Men aýdýanym siz ýalak imanly adam boljak bolsa, imanyň tagamyna rakamda ibadatyň agyrlygy, ibadatyň gynçylygy, ibadatyň ajylygyny ýuwjak bolsa, eýne bir şerbetiň zäherni pisek şeker ýuýada, suwa garyp şerbet edip içýärda. Şeýle ibadatyň da ajylygy bilen gitjek bolsa, tähejjüde turmagyn ukubasya, o gynçylykla gitjek bolsa imanyň tagamyny atmaly musulman. İmanın tagamında gahar aýrylyň. Gaharda aýryljak bolsa inknezlik teren ýol giň adamlar bilen kän oturur. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýişi şehit bolwatyka bedduat bilen gaýtyp Allahumma ehdi qawmi fe innahum la ya'lamun. Ya Rabbim hidayet et çykarlar bilmändir men diýişimde utdypdyr. Diýişde ulupdyka. Indi öz oglan uşaňdan hem saýaňdan her ýerden aza gelse hatman gözeşt etmek sıfat-ı ehlil cennete. Cennete adamların sıfatlarının biri vel kaziminel gayz Kur'an bilen sabit. Vel kaziminel gayz vel afina anin nas. Adamlardan geçip göbermek. Kadimde kan geçilipdir. Bu matki geçmezat kan pan yok elhamdülillah arada. Näme bir-birine biderek keplenipdir. O da yine de Ehl-i Beyt'in zindegisinde yoksa. Bir-birine ýagşylyk et, mehabbet etmel o yok. Biz o yokta bolsa özümizden biz sebepli cehenneme giren tapylmasyn ey musulman dogan. Adamlaryň elinden tutup biz cennet eltmek bizim wezifämiz dämi? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýýär, "Suuz dua edipdir öz ummatyndan şu. Biz de asl ummet boljak bolsak, insanlar Hudaý Taala getirmellermi biz? İnsanlar Hudaý Taala getirmeden bäri biz gaharymyz gelse, insanlara beddua etsek, insanlardan razy edýärsek, onda kıyamatda oly cennetten galar da musulman hakkyn nas boýunna bolup. Seni gıybet edenler sebepli cehenneme düşecek. Sana teleki keplerleri sebepli cehenneme düşecek bolsa, onda Peygamberimiz ona razy edýär musulman. Nesrani ölenne Peygamberimiz aglapdyr. Yahud ölenne aglapdyr öz wagtynda. Ya Resulullah, näme dip aglaýan senin ýerlerini? Onda men elimden sypdy dipdir. Kafir dünýeden geçenni elimden sypdy, indi cehennemi boldy. Kaç kişi de iman getiren bolsa dip aglan Peygamber, bizim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Özümizden çi mehabbetilce bolaylyň, ýumşak bolaylyň, süýjidilli bolaylyň ey musulman dogully. İmanyň tagamyny, amele salihiň tagamy. Şumal gözden sadece mesal. Bir nefer bir mutekebbir adam bilen otursa näme bolar? Mutekebbir bolar. Bir nefer gysyp saklayan bolsa, bahyl adam bilen otursa o da bahyl bolar. Bir nefer lat bilen otursa o da lat bolar. Beldem sohbet-i salih turan salih konat, sohbet-i fasik turan fasik konat. Sohbet-i merdi Huda merdet konat, sohbet-i her nas eza serdet konat. Gawdyşynyň hem näme diýjek bolýanyň? Şu mahal bir nefer atyr satanyň ýanyna basan atyryň isi geler. Bir nefer miwa satanyň arasynda dursa üsünden şaýat miwaň isi gelsin. Bir nefer ahangeriň ýanyna otursa üsünden şaýat tüssäň isi gelsin. Hulasa insan her kim bilen neşasti bolsa, berhordy bolsa şonun tarafy täsir edýär-de. Biz de Hudaý Taalaň dosy bolsak, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň zindegisinden habarymyz bolsa, Hudaý Taalaň ewünde durup namaz okuyan bolsak, Hudaý Taalaň razylygy üçin zindegi ýetýän bolsak, bizde bir süýjülük bolmaly hem.
Hudaý bilen ertebatda da ba adamlar onun şi bulardan bir süýji ahlak, süýji berhort, süýji dil gelýärda diýdirmeli musulman doganşan. Sen Hudaý Taala bilen ertebatly bolup güne 5 defa Hudaýyň ýanyna barqaý diýen sen. Fakat perde ýok arada Hudaý Taala görüpdi. Hudaý bilen ertebatyňmy emme milletiň arasyna gelende sen bagy başdan çykyp gaýdan ýalak bolup ýetemi teleke köplejek bolup onu bolmady musulman dogan. Hudaý Taala bilen ertebatyň bildirmel. Hazrat İbn Abbas'tan sorapdyrlar. Näme işte häzir okuýanlar ýez awadan bolýadykdyr. Onu geze Hudaý Taala bilen halwet etýärdikdir. Onun üçin Hudaý Taala onlara täsir etýärdikdir. Hudaýyň nuruna. Bir sadece mesele şey. Hudaý Taalaň ertebatyna huzurunda bolup, Hudaý Taalaň Qur'any zendegisine giren adam, hem döwrekdaşdaky Hudaý Taaladan daşlanýany barany hatmen bildirmel, ahlak bilen bildirmel, berhoş bilen bildirmel, lütf bilen bildirmeli. Merid bolsa sen bilen iş ýok da bolsa soramaly. Ey musulman, tula tarihte evliyaların sıfatı.